Dinleyen. Hormatlyň göndüň buyrugy. Hormatlyň göndün bunu kanun çıkarylýan. Kanunda bar da. Kanunda bar mı demok men sana. Kanun çıkarylýan diýen. Onun için ne yapmışsın? Yo, ben senden soraýan, sen geldiň men ýanyma. Şon senden soraýan. Mas ýok, o ýapmy idara edip. Ma o zat gyzykly däl. Sen men ýanyma gel, şuma sen maňa planlat etdik dursun dogry. Duran bolsaň, şonuň sebäbi sen maňa indi many getirdi ýani. Esas gerekdi ýani. Şuňa Onlar akıllı bolan, hani aňa faly düşündi. Aýla aňa toğra aýla. Gitmesem näme? Gitmeden mi? Aw. Ursalım näme dedi? Men senden soraýan, men gitjek gäldi. Gitmelerden ýöňde arayatlar. Maşin o kulluň üst maşini özüm soğuk. Bana tapaw ýok, nämen maşinady. Sen men ýanyma gel, sen menden bir zat talap edýän, dogrymy? Sen talap edýän zatyny kanun tarapdan esas getirmeli. Men ka Türkmenistanyň raýaty höküminde men sen aýdan sözüňe dakazatsız bolsa. Tolan böyle juýsa. Kışın günü howan düzümündäki bölüji üçin kışın günü howada tolan var şeýlemi? Birinciden 10 ýyla geçdi. İkinji bilen şol sen diýýän zadynda göndön hökman takmanlyk görkezmegem. Ya maslahat berler. Bar. Maslahat bolamazsın. Yok bar. Göndön takmanlyk. Kitapda kodeksde bar. Kodeks näme kodekste var? 178-nji maddada var. Näme? Ugolovny kodeks. Administrasiýny kodeks. Beýle pada kanun. El aýdyp duran sen, men näme sana? Sen maňa aýdyp dursun, dogrymy? Men sana barып aýdym oga. Sen daja men aýdymda da sana sen maňa şonu jikme-jik gorkezip dakazat etmedi. Şonu gorkezok da men sana ýörden. Ben gitjekkä. Sen men ýanyma gelip aýtdyň şonu. Howo. Neydi var ona kanunna barmy? Howo. Haýsy kanunna var? Zakon o polisiýa Türkmenistana. Türkmenistanyň organ işgärleri, raýatlaryň soragyna jikme-jik o jogap bermeliler. Bilemokmy şonu? Men aýtdym o gün howan düzümden. Sen men sana görkez diýän, men sana o zady diýen. Getir şu taýdy görkez. Sen maňa raýatymy bäk getirip. Seniň işiň şol, luboy raýaty, şuňo maňa görkezmeli. Näme sen şumada sen durduň, daja men sen durdup soramda sen maňa görkezmeli şonu düşünýärmi? Birinji bilen, ikinji bilen sen maňa jogap ber. Türkmenistanyň içinde iň ýokary kanun näme? Men kanuna bilen o. Benim ölme talap edilýän işi bilýän. Sen şu işiň onda goýjy öwrenip gelýär. Yo, ýermeden uğratyp gaýtsak. Boldy dem. Ştaýda sen gele. Boldy. Omrete. Aw.